Şunlar Lebap vilayatynyň dolandyrış merkezi Türkmenabad şäheriniň ýol polisiýasy köçeleri piyadalar üçin göz öňünde tutulmadyk yerlerden kesip geçen raýatlary gözegçiligini güýçlendirdi. Polisiýa işgärleri ýörite gizlenip durup, düzgün bozan piyadalary gözleýärler. Polisiýa tarapyndan awlanan piyadalar ýagny piyadalar üçin niýetlenen geçelgelerden geçmedik raýatlar hiç ýyly düşündürüş berilmeden polisiýa awtobusuna mindirilýär we polisiýa bölümine alınıp gidilýär. Dip ýagdaýdan habarly Türkmenabadly ýaşaýjy anonimlik şertinde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Polisiýa bölümine alınıp gidilen ýaşaýjylaryň ençemesiniň habarçymyda aýtmagyna görä, düzgün bozan raýatlary Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakyndaky kodeksine esaslanyp 50 manat jerime salynýar. Habarçymy soňky günlerde ýol polisiýasynyň şäheriň diňe merkezi köçelerinde ýaşa ýollarynda däl, ese agyr ýükli awtologlaryň geçýän ýollarynda hem nowbatçylyk çekip başlandygyna aýdýar. Ol bu ýollarda piyadalar üçin niýetlenen geçelgeleriň şäheriň merkezi köçelerine we şa ýollaryna garanda has azdygyny we munyň piyadalaryň köpüsiniň köçe ýol hereketiniň düzgünlerini bozmagyna getirýändigini hem belledi. Bu ýollarda her 2 kilometrden piyadalar üçin geçelgeler bar. Ýaşaýjylar bu 2 kilometr ýzyna ýörep, soňra geçelgeden geçip ýene 2 kilometr ýzyna ýöremeli bolýarlar. Şeýlelikde olar goşmaça 4 kilometr ýolu piyada ýörep geçmeli bolýarlar. Dip ýaşaýjy aýtdy. Habarçymyz ýurdun kanunçylygyna laýyklykda polisiýa işgärleriniň köçeleri piyadalar üçin göz öňünde tutulmadyk yerlerden kesip geçen raýatlary birinji gerekde duýduruş berip, soňra öýlerine goýbermelidigini aýdýar. Muňa garamazdan ýol polisiýasy köplenç bu ýerlerde gizlenip durýar we piyadalar köçeleri kesip geçen desini olary saklap, polisiýa bölümine alyp gidýär. Türkmenabadda ýekece ýerde de piyadalar üçin niýetlenen yer asty ýa-da yer üstü geçelgeler ýok. Diňe köçelerdäki we ýollardaky geçelgeler bar. Olardan geçmek hem uly problemi bolup, ulaw sürüjiler köplenç piyadalary ýol bermeýärler. Ulaw sürüjileri piyadalary ýol berse-de, olar piyadalary gysgaýarlar. Piyadalar ylgap köçeden geçmeli bolýarlar. Dip ýaşaýjy sözüne goşdy. Azatlyk ýokarda aýdylanlar barada Türkmenabadyň polisiýa müdürliginden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda häkimetler köçe ýol hereketiniň düzgünlerini bozan piyadalara gözegçiligi wagtyl güýçlendirýärler. Bu gözegçilik şu ýylyň maýynda Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakyndaky kodeksine üýtgeşme girdilip, ýol hereketini bozayanlara salynýan jerimelerin mukdarynyň artdyrylmagynyň ýylyany hasta batlandy.